Alipam qata aladal görnýäňizle. Allah Taala ehli gapma garşydatlary bir ýere jemläp, diýsen ajaýyp bir sadaşyk emele getirýär. Edil balartynda bolşýaly zäher bilen bal bir ýerde jemlenýär. Adamyň nefsi gapma garşylyklary sadaşygyny gollaman, eýsem de bolsa oň ýok edilmeginiň tarapdary. Alipam, muň ýaly aşa gedemliň soňy haýyr bilen agurtarmasa gerek. Beýle ýagdaý aýalyň öz adamsyna bolan söýgüsini pese gaçyrmazmy? Nä dogry hem de tertipligini söýüp bolsa, gapma garşylyga ýol açar. Elbetde Salih. Soňundan maşgalada möhüm bolup durýan söýgüň deregini öz wagtlaryny öňe çykaryp başlarlar. Hakykatdan daş düşen adamlar bolsa ýalanyň pysy puzurlyklaryň kerebine çalışarlar. Şeýle ýagdaý bolsa maşgala ojagyny söýüp arkaly ümilmez bir durmuşa iterýän iň möhüm bir esas zadyň gitip gitmegine sebäp bolýar. Ana şu ýagdaýda adamlar öz elleri bilen öz maşgala ojagyny awa gatýarlar. Süýjü durmuşda ýaşap bolýar her näme derkar diýsene. Salih, her gyzy unutmagyň gapma garşylyklar dürlüdürlüdür. Muktaryna näme takeklik bolan ýagdaýyny bulam zor bolýandyr. Ondan soňra näme rahatlyk galar, ne de tertipli düzgün. Dawun arma görün. Bar bolun. Maňa şundan bereň. Albaka. Diýsen owadan güller. Şuň aýalym ile ýaşap ýörümde 6 ýyl bolýar. Şoňa niýetlep alym bu gülleri. Agdyberlikde gülüp oýnap ýaşan Hudaý. Aýdyňyz bolsun. Bolýany sag bolun. Ýene de gelip durun. 9 ay. Sizin çağaňyzyň öňünde 9 ay wagt bar. Durmuşyňyzyň bu öwrenme möhüm döwrüne fizik ruh Hudaýdan bir näçe üýtgeşikler bilen ýüzbe-ýüz bolarsyňyz. Emma ahyr soňy size bagt garaşýar. Çağaňyz gujaňyz alan wagtyňyz şeýle bir ajaýyp duýgusy gaplap alar. Emma gynansak da çağaň diýdaryna dar. Çağaň ýytyn alyp görmedik eneleri bu duýguy ýatdyr. Hoş geldin. Hoş gördük edim. Yeneki ýyllarda da diýdarlaşmak ýeter etdim Keýwany. Ýadyňdan çykarantyň öýdipdim. Eýon umryatdan çykaryp boldy. Sawol edim senden tamamam şeýledi. Mene ittihala azgandyryn Keýwany. Saçagy ýalyp goýdum, hemme zat taýarjak. Geç oturdu goýuşduruber. Ýygyna bir teredine müşkan bar bola. Beňin halyan naharyňy içirdim-de. Bugün nähil täzelik bar kaka? Ýa tapandyr. Çynyňmy? Agazyk sohanatyny. Ertir başlamaly. Aýlyk günlüge merwet däl. Haýyrlysy bolsun kaka. Sag bol Keýwany. Ana gördüňmi? Men saňa darykma hemmesi düzeler diýmenmidim. Wagt çağandydan bolsa, hemme zat ýer berip bolardy göli. Erdal sen näme diýjek bolýan? Men üýtdüşik näme diýenmişim? Ya erwet bir zat diýdimmi? Men kemçiligimi gön ýüzüme basyp oturýarsyň. Biderek görüň etme mehri. Men bar günen teň üstüňe atama. Maňa boş gurunlar aýtmaň gerek ýok. Näme pikir edýäň aýtmasaňam bilýän. 6 ýyl bolam ölüş kelýär maňa bir çagda dogrup bermedi diýip pikir edýäň. Men taşlap başga birine öýlenjek bolýan. Gaýrat etdi özüň ýyl aljak bolsana mehri. Men içeri gidemo. Men hiç kime öýlenjek bolamok. Bu gurunlar nerden tapýan? Maňa diňe teň gerek mehri. Yalan, barsı yalan. Saňa çaga dogrup bermeýän aýal teň näme gerek? Menden aýlyşmak üçin bahana gözleýän. Sen men ağlayacak bolýan, ağlaýan. Sen näme dälräni ýaly ýöne gaýyp durdyň mehri. Kergedek şowrdatdyr. Kergedegi men başym ming murala da goýýan. Bollunny. Men çağdanym iştenem, beýlekidenim 50 bidar boldum, 50 bidar. Men arkaýny aşatyň elýär, düşünýärmi? Men seň samsyk pikirleňden dyýnadym elýär, düşünýärmi? Sen nire barýan? Nire bolany näme? Sen aklyň aýlanýançaň men şu öýden garam görkezmen. Çağamyz bolmany üçin meni taşlajak bolýan. Men sensiz ýaşap bilmen Erdal. Belki men ýok yerimde käwrdatlar haf goýuşnyrdyň. Men taň aýtsam aýtdym mehri.
Men giýje alaýdym diýär. Ertirin hayırlı bolsun. Nereye Ağam nere sürmeli? Affedersin. Bağışlan, hay tarafa sürüyün. Kusura bakma. Aýyplaşma dogон. Kellen başga ýerde bolandyň işitmen. Agazyk toganyny etdi. Sıkkın galiba. Burada da keyfiniz kaçırıptır. Ben sorama. Ne kadar sakin. Özüňiz näçe şaltyrsaňyz işleňgide bedel şoň ýaly uğrup gider. Allah'dan gowy dilekler edin. Eden ýagşylygyňyz siziň güýjüňizde güýç goşar. Olursunuz. Wagt bazatlara çıdamak inni kıynaşyp başlady. Çok Basalyp çykarýarlar. Kusura bakma. Aladaňyzyň nämedigine bilem o, bolyn aýyplaşmasaňyz bir zat aýtmakçy. Bek Allah Taala göz benlerlerine götürüp bilmejek ýüklerini ýüklemez. Buraya mı? Şu ýerdämi siziň diýäňiz? Evet. Tawa buraya edilýärdi. gidecektim. Ne kadar çabuk Be, geldi. dereg geleýdikli. Ay Allah. Ey Hudaýjan, pulum yetmedi. Bekleseydin Ağzı garaşdan başlığından alıp bere. Hiç önemli Ay diýäni ýok lagym. Bir daha karşılaşırız. Inniki edip duşamyzy berseňem o. Yok da diýendi men. Biz bir atalım garaşyn. Men näder dereg gelýän. Janyň sag bolsun agam. Soň bir gün çaýylyny aýan bolýandy sag bol. Allah ýalkatyn onu. Hayırlı Ertirin hayırlı bolsun. Usta, Birinji kusura güni bakma. işe giýje alyp geldim. Ötünç soraýan utsam. Bir daha Inni olmaz. aýtylanmaz söz berýän. Önemli. Yer bolýada. Ya, Andurla, duymadın mı sen? näme giýje ýatmadyňmy sen? Biraz uyku. Giýje ukymat bilmedim. Ama bu çalışma. Ýöne meňi işime päsel bermez, arkaýyn olaýyn. Hayatta her şey. Ýaşaýyşdyňa işden barat däldir Erdal. Mene ýöne soraýdym, men seni oglum ýaly görýän. Işiň bir alazy bolar, ýöne aladalara bir çözüge tapmary. Hani geç otur. Söyle. An gurrun ver bakaly. Näme boldy? Evde bir Öýde bir düşünüşmedik ýere çykdy. Aýalym bilen öwüşdim. olsun. Söýüşüňde näme? Hemme dal gowy bolar. Eğer ayal arasında munça bolman urmy näme? Aýtsak diýjek tadyň bola çekinme oglum. Yo, men sizin kelýän rahat oturmaýyn. Muny ýa bolmaz Erdan. Bizini bilişliýe tahir arkaýyn aýdy ber. Men mundan artyk aýalym bilen ýaşap bilmedim käme diýen. Bizim Bizim çağamyz bolany. Ama daha Bir hiç diýemem. bu Meltem'i- Aýalym şo bir sykly gaharlanyp ýör. Her an beni kaybeder. Bir onu taşlap gidäjek ýaly. Gorkusyny näme diýeni özüm bilen ak. Maňa da Ben de özüni de sitemedi diýe. çok öfkeli. Men mundan artyk çydap bilemem gutsa. Ne yapmam? Gaharmyly. Sen gör. Siz bir köpüren adam. Maňa dogry ýol görkezin. Meni nämesin kem? Oğlum birazcık tavırrak bolsan gowy bor. Sebebi gaharyň hem söýgüniň hem çakyn çenli bilýän adam elbetde bir çözgüdürem tapman başarar. Mundan başga-da nikah bilen her bir jübüdiň bir-birini dogry düşünmegi diýsen ähmiýetlidir, wajyp bolup durýandyr. Hel çatada gahar edip maşgaly ojagyny ýumurmak ören hebet işdir. Tawryň elden bermegin oğlum. Anladım ustam. Düşnükli utsa. Ama galiba Düşnükli ölün. sabredemiyorum. Men tawar käsem doğrulum ka diýen. Meninle çydap bilemok dursun. 6 ýyl geçdi. Erdalym garaşyp bildi. Oň ata bolas gelýär düşünýänmi? Men ölün henüzem Mehri, ağdaç garaşıp görseňiz ne diye? Erdalam senem näme orta koşuşuk bolaýyň. Oňa da özüňe de bir derek jebri baryn çektirme. men Erdal diýsen gowy görýän dursun. Onsuz ýaşamak maňa kynmyşyr. Emma görýärmiň, o bolsa meni taşlady gitdi. Eger çağamyz bolan bolsady gidip bilmezdi, gitmezdim. Hemme zat gulaly ulluk bolardy. Men goňça diňle çoraçan, men başga bir hastahana geçek bolýan. Döwrüňde senem ören oňa şepagat uýasyň ahry. Men başlykman bilen gepleşip göreýin, eger razy bolsa biziň bäbekanamyzy işlersiň, nene görýän? Bäbe Kanada diýdiňmi? Hawa bäbekanady näme halamadyňmy? Ýoklo. Halaman näme? Gaýtam gowy bolar. Men işleýänmi Erdalym bilenir.
Ben çıkıyorum. Erdal meni onu gidiverecek. Senem arman işle gori. Bolýarsa. Ama dükkanın... Ýogsa da dükanyň açarlary näde? Özüň yapdyjyk gaýdy ber. Bana güven. Anananyňyz üçin minnetdar. Allah sizden razı bolsun ustam. Hemmemizden razı bolsun oğlum. Ana ayt bakaly, bu gece öňe gitjekmi? Ay ýok, gitjek gel. Şununmy? Evet. Haw ustam. Dinlonno, şol asarlaryň içinden ýokary gatdagy jaýmyň asaram bolmalydyr. Şo ýere barda arkaýnyat, goýza diýinjiň al, ertir işime gat köp bar. Atydyň ödüňi näme? Men şäherden daşrak bir ýaňa gitmekçi, ertirim giyizrak gelmem mümkin. Müşterileri de özüň seredersiň de. Düşündim ustam. İşte bu yeri olsa çağat olan enelere beceriş, seljeriş işler geçirilen yerimiz. Recep ağa, seni Mehri bilen tanıştırayın. Bundan meylak maňa derek, o sizin İşiňiz şoğlu bolsun. Sağ olun. Bolýan men gideýin. İşte yoldaşlarıma diýsen goýdur. Düşünmedik wagtlaryň arkaýyn tora berin. Gerek wagtlaryň bolsa Recep ağa ýüz tutaýyn. İşte. Ynha bu ýerem bolsa bäzekliň saklanýan bölümi. Sana näme boldy? İyiyim. Ay hiçle ýöne. Mehri gözüňe döneýin, gynanma, her işden soňunda haýyr bardyr. Evet. Hawa da her işin soňunda bir haýra bardyr özü. Alo. Ece bu sen mi? Maňa pugdoguluk goý Ejejan, kelläme ören oňa pikir geldi. Kızım sen nämeler diýýäniň özüň bir bilýärmi? Hey şeýle de bir zat bolarmy? Erdala duýdurjakmyn soň. Mehirjan gyýdym, aklyň aýlan. Iň soňunda özüň maskara bolarsyň. Beýle işleriň soňy erbet bor gyýdym. Ece. Canım Ecem sen maňa bir hädiýe aýsene. Öz ýoldaşyňdan aýrylmakdanam erbet zat barmy ka? Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Ustam gelewerin. Gelinir söz Erdal. Bugün bir müşteri gelmeli göreyim. Hasan ağa diýilýänmi? Ediljek özde. Näýe olsaň iş buyurdum ol. Hawa işe buyurdum. Berekella oğlum. Ahiri işlemi anan biljek adama tapaýdym öýdýän. Maňa da diýinjalar wagt boldy. Bu ýernem taňa tapşyrsam. Nasıl? O näli? Men onça pulum ýok. Emme zat pul bilen ölçülmeýe oğlum. Esas zat işime dowam ettin. Galan hiç. Bana güvendiğin Anamyň üçin minnetdar ustam. Emma meňem bir şertim var Erdal. Aýalyň bilen ýaraşmaly bolarsyň. Hiç bolmana synaş görmeli ahyry. Düşünükmi? Bolýan men gittim. Ertir görüşürüz. Gele görüňde geçe görüň. Näme işiňiz bolsa Erdal aýdy berin. Bolýa sag bolun. Daý bol taksirci. Sen magyl. Gelany İşlere uğruna men diýe. bu da eşkür işleri çok urupdy. iyi bir adam. Onun sayesinde. Başlygym ören oňa da meni gollaýar. Ama Ýöne işler her näçe uğruna diýdigem. Çevrelere rahat tapylyp dur. ne garip. Ören täýetin şeýle dämi? Aslyny elmadama şükür edip gezmeli. Bağışlaň, men siziň adyňyzdan toramandyk. Adım Erdal. Meň adymym Salih. Salih, hagam. Sen ýagdaýy düşünýän adama men diýen. Senden bir da soraýdym diýen. Sora ber Erdal. Birine çok Diğeri birine diýden gaharlanýan. Şeýle bir gaharlanýan bolýan, ähli ýalňyşy, ähli günäni şondan görýän. bütün suçu Gaýdyp, oň bilen bir ýerde ýaşasyňam gelmeýär. demek istemesen. Bağışlamany başarmak we pespäl bolmak, beýirini güräkärlemekden hem de jedalandyrmakdan müň mertebe haýyrlydyr. Eger o kişi dost onuň bolsa, onu ha dinle Erdal inim. Şeýle ýagdaýlarda adamyň gowy taraplaryny görmäni başarmaly. Yaman galyklaryny unutmaga çalışmaly. Ana şonu aňsatjak günäsini geçersiň. Wah, adatyň bolsa, maňa umumy ışıgy görnäýdi dedi.
şu ulu boş mu ka? Hawa mine berin. Neme, meni mebel utsuxanasyna kidaýyn. Bolya kidaýar. Çok o ýeri berden gatydaşmy ka? Mebelçilen köçe diýsen uzun köçe. Siz oň nirrägine barmakçy? Neme, men anyk bilemok öde. Şo ýere baramsaň soruşdyrajaktym. Men o ýerde bir näçe müşteriyim bar. Kimi gözleýäňizi aýtsaňyz da. Men Erdal Talip diýen adam gözleýän. Atasynyň adyna bilemok bolan o ýerde Erdal diýip bir tanışma bolmaly. İşde täze başlapdyr. Kawulyp geçäýin, belki gözleýän adam meňi şodur. İnşallah şo bolaýyt-da. Bak Erdal. Seni Erdalinim, Hudaý taýan kömek edýär. Gelini bilen bitigin tapaýdy diýen. Hadi eyvallah. Doğrunno, men gittim. Keypim ýoklu. İyiyim ben. Keypim ýerine. Seni öýe barjak gelmi. Aynı şey. Şol urdatlar dinleýän bilen ok mehri. Elmi dama söýüş, elmi dama uruş. Men elimden geleni etmänmidim näme? Neden beýle gasla sen göňüňe degijek gel Erdal. Gokum bolmak galmagalym. Men sen öňde söz berýän. Seni öňüň edek söz beripdiň. Hawa. Ýöne o wagtlar men göwrellärlimi? Näme düşünmedim. Sen näme diýjek bolan mehri? Men göwrelli Erdal. Sen çynyňmy mehri? Elbetde çynym. Näme azyjyk hemränim bildiren okmy? Biz diýsen bagtly bolar Erdal. Çağamyz bolan soňa Hudaýa şükür kim zadymyz bolmaz. Ediydim. Davut. Näme boldy? Davut diýen. Näme bolýar Nuran? Näme bolýar? İçimden bir sanca tutýar. Hastaneye gidiyoruz. Hadi Ýör derew. Ýör hastahanaga gideli. gel. İsa bolmady edin. Tamam canım. Gorkma, arkayn ol, gorkma. Şimdi bir taksi. Ýör äwri arkayn. Tamam. Kädir o taklar. Tamam canım. Bir yerden taklykan geçýär edidim. Gelir. Derin nefes. Kädir gaýgetme. Kädir derew birini taklan. Geliyor. Taksi. Ýödüň dürsejek bol. Ana takly. Taksi. Yavaş yavaş. Ýödüň dürsejek bol, howlukma. Haýşydan çaltyrak bolaýyn. Kardeşim. Bir derew hastahana elsen. Bolya. Min edidim, min. Äwirjek bol, howlukma. Sakin. Howlukma, howlukma. Gel. Lan men çaldyrak berden geleýin, bolun. Gel, Nuran, ýagdaýlaň oğlum sen. İyi olacaksın. Korkma edidim. Hemme dakika olur, korkma. Bäbegim, bäbejigme hiç zat bolmasyn. Ey Hudaýjar bize ödüm kömek edegöri. Nuran edidim, korkma. Ýadyr hemme dakika düzelir. Men size şu ýerde garaşarym. Adamçylykdyr gerek. Gerek zat bolmagy mümkin. Allah ýalkyn ol, sagja bol. Allah'ın insana veren ehli peşkeşleri amanat ol wagtyndyr. Ýöne insan ogly bu paýladyň hakykatini özü hata edýär. Şeýle hata etmek adamlar ýalňyşdyrýar. Senin aşa az şöldük edip aşağından çıkıp bolmazak yalňyşa tedi var bolýarlar. Lukman. Geçdigi bolsun. Lukmancan, men aýalym ýagdaý gowmy? Aýalyňyň bäbeçiňiň ýagdaýy diýsen, gowy Ýöne näme Lukman? käbir sebäpleri görä çağı ýerinden aşağı düşüpdir. Näme de oda gaýrat edip bir zatlar ediň de Lukman. Özüňiz dörtäň, korkul zat ýok. Ýöne aýalyňyň hamilelik döwründe gaharlanmagyna, tolgulmagyna hemde agyr işler etmeňine ýol bermäň. Aýalyňyzy gowjana harlaň. Onu bäwejigmi tagatsa da şeýli näme? Hawa, çağı tagat. Şaýatnamagyny aýalga herediýän şepagat duýatyny alarsyňyz. Geçdigi bolsun. Men şaýatnamany taýýarlaýançam siz aýalyňyz bilen görüşip bilersiňiz. Sag bolun, Allah'dan aýtyn Lukman. Ne zaman çıkabiliriz? Aýalym haçan çykarýaňyz? Aýalyňyň ýady gowuşy wat ekseňden bor. Ýönemkin bolýarsa özüne agram salmasyn. Sizin gulaňyz barmy? Yok. Ay ulagma ýok, ýöne bir taksy bile garaşyp dur. Bolýa onu.
Oňa da düşündirip aýdarsyňyz da. Bolýa aýdar. Sag bolun. Sag bolun. Emek bolup geçsin edidim. Nähili ýagdaýlan gowmy? İnşallah çağacığımız tagatça dünya gelir. Davut, Hudaýa şükür. Lukman çağamı tagatça diýdi. Yine şeyle. Dikra otur edidim. Davut, ine sizin şaýatnamaňyz alın. Köp tag bolun gowun. Nesip bolsa ýene 4 ýarym aýdan çağa dünýä iner. İnşallah aýdanyz gelsin. Nesip bolsa çağamı tagdynja bolar. İnşallah. Keret edidim. Hemme dat yer ber. Sağ ol bir Tag tane. bol edidim. Erdal. Men taňa käbir datlar aýtjak bolýar. Bebeğe bir şey mi oluyor? Bäde iştat bolanok gerek. Ýoklo, sen diýäniň näme? Ýöne gögrel bolmak. Maňa diýsen kyn boljak men diýe. Ýygy derli özüme teretdirip durmaly bolarym kam diýen. Özüme agram salmasam agow bolar. İşten çykan näde? Başlamyň jany tag boldum. Şoň gollama bilen pula dar bolmar. Men işten çykaýanda da sen öýde bolan oga. Ingowsy men ejemlere gideýin. Bäwegimiz bolýança şo ýerde ýaşaýyn. Ejeňler kelde bolmamy? Menim sizi günne günäşi görüp dursam bu goňut tor. Wah ejemem ýerini ütkese bolanok da Erdal. Onu ýa-ma dogry görýän. Men başlymdan ruhsat alyp özüm çyksan ýanynda bolaýyn. Erdal sen aýdýanyň näme diýdim? Ine hä diýmen çağamyz bolar. Oňa da bir topar çykda jetmeli bolar. Yer bolýar da. Gidäýik gitsin. Tamam. Ýöne kensiz maňa kyna bolar edim. Çağjygymyz saban dünýä inde bolýar. Kızım diýdim, näçe muň ýaly iş edip bildin. Men sana beýle işe başlaşma diýdim, ahyry näme üçin maňa kulak atmadyň? Bu mekirleň ýygyny näme edip durjagyny? Men hem işi ýoly goýdum eje. 4 ýarym aýdan soň hökman adamyma bir çağa sowgat berip bilerin. Ya da gyýdym. Hawa eje, bir bäbek tapdym. Men o çağaçyga enatatyndan hem gowser edip bilerin. Sen arkyn bolay. Kızım, can gyýdym. Bu edýänimiziň günäsi diýsen agyrdyr. Hudaýa näme jogap berer? Bilemok eje, bilemok. Emma sen hem görýäňi. Näçe ýyl ber çağam bolanok, men başga näme deýin? Wagt can gyýdym. Hudaýa şükür, adamyň sen gowy görýär. Ondan habarsyz iş etmesen gowy bolardy. Iň bolmanda çağalar öýüne ýüz tutmaly ekeniň. Hayır, yok gyýdym. Men bu işe şerik bolup bilmen. Dinle eje, eger men şo çağa yetip bilmesem meni öllü hasap edäý. Ana şonu hagydyma kömek etmeli ekenim diýip ağlarsyň. Towet gyýdym. Sen aýtýan zadyň. Haýyş edýän eje, maňa kömek et. Öz biçare gyýdyňa kömek et eje jan, haýyş edýän. Maňa başga ýol galmady eje. Bolýar gyýdym, bolýar. Näme bolýar edidim? Näme bolýar? Davut çağamyz. Wagty bolýar diýen. Dur edidim, korkma. Korkma. Ýuwaşrak, ýuwaşrak. Şu tarafa beýlek eje. Yürü çaltırak.
Sen bana içeride garaş ece. Kıydım birden üstümüzden gelaysen. Hiç adam bolmadı ece. Men bu hattahana beş varmam yal belet. Sen içeride duruver. Şunum yanımda tak. Arkayın garaşı ver. Bar onu. Vay bo, mährib bu sizmi? Ýat bolup gitdiňizle. Birden käýitirim bolduňyz öýde. Näme Recep gitsem gidipmişim de. Senden ruhsat alıp gitmelim. Ay ýoklu, men beýle diýjek bolmadyma. Ejem yaramady, şoň ýanyna boldum. Şu günem şonu hastahana getirdim. Galyran zatlarym bardy. Gelenme göre şolar alaýyn diýdim. Sen öz işleň bilen boluversene. Ece kömek etsene. Torban algın aç. Çaltıracık olay Ece. Ey Hudaýym, eýjejikdigin bu çağa demitmedin bu ýerde. Arkayın olay Ece demitmedi. Hiç dögüm çalmadı onu. Şu çağa diyerini açık koyarsa ulin bolur duruverer. Oh kıydım, vah men yüreğim hiç eden hokta. Bollu. Yürü Ece, gidelim. Kıydım yavaşrak. Gel Ece. Bähri, ejeňizmi? Daýda gowmasaňyz. Birimi dara var oğlum. Recep sen işin bilen boluversene. Näme birden sazyk boldumy? Bolan zat yok, yine görüşýänçek sag bol. Alo. Ay yova. Bolayıp dur ola, yaşlığın olsun. Nedir çağırayın? Erdal, gel çaltırak berik. Alo. Hawadın diyen? Näme? Näme diýdiňiz? Siziň çynyňyzmy? Öýdem ogullyýaňyzmy? Ädir bar ya, nädir? Usta. Bu uşluk ustama oğlum bopdur. Wagtynyň öňrek bolun üçin maňa duýdurup ýetişmeýärler. Bana müsaade. Maňa ruhsat bererdiňe? Arkaýyny gidiver Erdal, oğlun yaşlığın olsun. Egilenme de git. Ey Allah'ım, sana 100 000 şükür. 100 000 şükür Allah'ım. Yavaş. Sen bana ver. Getir. Hani balam gödün aç, öýümde gellige. Gel edin. Gir. Yuvasra. Ana geldik oğulcuğum. Wak bu çagalyň bolaýşyn nefene? Sana oğlum men emir götürüp göreyne. Diňe öňe götürüp durdum. Şeýle dämi? Şeýle men batyr oğlum. Kokusu aynı. Eýdem ediljek teňe ýitinde. Ýöne de maňa men depdir, boynuň alay. Vay, uy howu. Dağı kime meňdesin? Mucizevi bir şey bu. Ey ho, muň eýjejikdigini. Bize böyle bir Hudaýa şükür edýän. adını ne? Benim dileklerimi kabul olur. Adyny näme goýsak? Meňe bir toprak tap goýandyr näde? Meňe juma goýasym gelýär. Cam. Dakatynyň oğullar. Wak senden aýlanaýyn. Kardeşim nasıl? Beýle zat näet ýol berip bildiňiz he? Dawud özüň el ahyryn bilen ädir. Siz ýöne diýen bolaýaňyz. Keň bilede bir hastahana bolmy. Hastahanamyş. Ayağımın dokuna aylap göğrüsüne götüren çağamızı praver tapılan ok. Tapsak diýmänmidiňiz näme? Dawud inim. Onanay, bizim diýsen gynanlyk. Hastanamyzda birinji gezek şeýle ýagdaý ýüze çykdy. Tapmak üçin elimizden ilen ne diýär? Onanay. Men näet unanay ne? İyi bu bolanda adı unanar ýalmy. Ayağım ýagdaýyndan hiç habaryňyz barmy? Elbetde, men siziň ýagdaýyňyzda düşünýän. Ýagdaýyňyzda düşünýän diýen bolmagyň näme? Bu bolan işe çıtar ýaly. Hemmeňiziň üstünden arz etjek, hemmeňiziň. Baryňyz kadiýetli kelleňi ýalaňaçlamaly bolardyňyz.
Bäwejigimdi gürümjürüm bolly. Nuran. Haýyş edýän Dawud şu yerden çaltyrak gidelim. Bolýa edin, bolýa. Gardaş, içeride tor bardy. Kıyın görmeden uloğuna çeýin ekip bereýdin. Hawa alaryň, siz uloga berberin. Dawud, bäwejigimiz nädip tapar kaňyny? Haýyş edýän idi, maglama, özüň horlama. Tapar, ýokman çağımı tapar. Ene görürdüm. Näme heniden tapan oklarym bäbem gidi. Yok. Heniden tapan oklar. Şeýle zady näýe ýol berilýär? Hiç aklym çatan ok. Beýle doň ýörekli kim edip biler? Hassaganyň üstünden kadyety ard etjek. Şeýda degerim degmedim bilemok gün başyna näme etjek bilemok. Siz öýde ýagdaýyňdy ýaýlymda aýtsaň näil bolka? Dedim üçin peýdaly bolaýma bakmal. Belki bäbe oğurlan adam beden işini ökünür. Ya bolmady bäbe gördüm bildim diýen adam tapylar. Ay bilmedim de. Oň üçin kimin ýanyna barmaly? Kime ýüz tutmaly? Men ýaýlymda tanışma bar, redaktor bolup işleýär şo ýerde. Öňmeniň sürüjüsi bolup işledim. Eger garşy bolmasaňyz şoň ýanyna gideýin sizi. Öýde köpüren adamdyr, kömek eder size. Ondan netije çykarym ki? Her näme de bolsa umytdan düşmeýän, ýynaş göräýin. Bar göreýillä Dawud. Belki de bäwejigimiz ogurlanan adam bizi görüp, halymyza ýüregi ýylyp bäbegimizi ýetine getirip berer. Neden ağlıyorsun? Wagyn näme üçin aglaýar kabi? Arlygyny çalışdym, huwalak gördüm, indi näme gerekken muňa? Bolle däýinni ýürege düşdüň. Ağlaman goýaýynny, halit etdiňe. Näme bolýar saňa? Näme bolýar he? Ağlaman goýaýynny. Ne oldu? Näme boldy? Jumaza näme üçin aglaýar? Mene bilmedim kakasy. Diýilman şo aglap ýatyşy. Hemme da dedik gördüm, şonu da aglap ýatyr. Bilemokda. Belki garny açdyr. Emdir we mir göremelik enne. Hawa o da mümkin. Ajygan bolmagy makmal. Emdir de onu çağa. Näme alyp oturdum? Evet. Bolýar. Men onu aşkana demdiräýär. Ne gerek var? Tapawdy näme şu ýerde emdir berde. Yok yok. Ay ýoklu, men aşkana geçäýinli. Hemmem sen ýanyňda oturýan men kakasy. Allah. Ýöre geňga. Tamam hadi. Al balam. Hadi bakalım. Şundan içey. İç şunu Al. lütfen. Ne olur. İçiver de. Hadi. İçey can çağı. Hadi. İçey de. Bebeğimizin Bädeňde oğruluny diýdiler. Entek aýalymym dolu tagalmam. Hastahanada ýatyrdy. Şol wagtda tapar diýip sözen beripdiler. Hastahandan aýalym şuň çykardy. Bir ay geçdi göne bädeňden henidem habar ýok. Düşünükli. Hakikattan hem diýsen gynançly waka. Eger garşy bolmasaňyz ertir öýlen siz bile ýazga deriň. Agşymym ýaýlyma oý bereriz. Nähil görýäňiz boljakmy? Siziň aýdyşyňyz ýaly belki bäbek bu gepleşikärke tapylar. Şuňa çenne siz ýaly ençem adama kömek etdik. Çok Biz teşekkür size diýsem minnetdar. İnşallah. Köp sag bolun, inşallah bäbegimiz ogurlanan adam Sağ ol köwede Mehmet ýetdi. ağa. Meltem. Mehri, oğluna uklak galy menem ýataýjak onu. Tamam. Bolýar. Menim şolary ýuwuşdyryn bararyn. Ondan ertir agşama başlygyny ahara çağırdım. Başlygyny diýden gowa adam. Oğlumy da göreýdin diýdim. Şuny öýlen onu muny almagy değil bolmady. Bolýar gideýär kakasy. Giýjeň rahat bolsun. Giýjeň rahat bolsun. Portakal. Kalara var teresene. İlki için göreýilmi? Yor onu. Arabayı alalım. Şunu malaly. Alay. Bebeğiniz Bäbegimiz näme bagda ogurlandy? Doğdu. Doğulan gün ogurlandy. Ýekejege degen bagyrma basyp bilmedim. Çağaçygymdan mahrum etdiler meni. Mene doğru aýtsam, muň ýaly işi kimin edip biljegine oturup turup haýran galýan. Şulardan malaýalmy? Ýoklu öýde bara. Çıkalım mı? Ay inne gidip hem orja goýdy. Dur kakasy, şularam bir görelle. Ene şundan normal birini. Merhaba. Bay bu mehri salam gowmy? Dursun.
Sen nereden çıktın? Berde näme işlep ýörsiň? Öýüm şu golaydy, bilýän men onu muny almak üçin elime dama şu ýere gelýär. Bu bäbeci nerden aldyňyz? Neme, bu neme de? O näýlerden öz çağamyz? Dursun eniden bilen ok mehri. Aydara wagt bolmy näme? Kenit köp wagtyň için oga çaga bolal bäri. Owdygyny ýaşydym bolsun Mehri. Iň soňky gezek görüşemizde näme diýen soň mene bir näme haýran galdym. Dogry aýtsam, diýmek beýderek ýere gynynyp ýören ekeninde. Ay howa şeýlere göze. Bäbeň bolan soň işlerim çykansyň onna. Howa işden çykmaly boldy da. Bolmasa işleýän yerimde nä gögünüm hoşdam bolýan. Wee, dogurdanam sen bäbe kanada işleýädiň ahry. Aýagyň şeňirde onna derrewjik bäbeňiz bolupdyr. Bäbe kanaň näme dahyl bolsun goý? Senin bir zat diýýän ýöne. Agy sende bir ütgeşiklige bar, näme boldy Sana iş sadam bolanyp näme bir zat bolmalymy? Ýörgideler dal çaga üşäýmesin birde. Inni iş açan çykjak Mehri. Baş lukman sana garaşýandyr öde. Men nerden bilen haçan başlajagmy? Men işlemdi işlememde taňa näme? Näme ýöne torag bar ner dursun lagy? Ey Hudaý. Mehri sana näme bolýar? Maňa hiç adam bolanok. Näme ýöne torag bar ner dursunuz? Ýörgideli bu ýerden erdal. Bolýa onda taw boldursun. Bolýa taw. Mehri, Dursun bilen näme beýle gödek gürleşdiňiz? Torag baryn berip ýüregi bagra düşdi da men näme etmelmişim? Edil men ogurlukda tutjak bolýan ýaly. Men näme yamanlyk etdim moňa? Aýtsana. Ýöne o beý diýjek bolmady? Or sen çoğuran. Ýöne sen durmuşyň bilen gyzyklanýanyrda. Sana soňky döwürde bir zada bolýar. Men taňa aýtdym aýerdal maňa hiç adam bolanok. Çaga seretmek näme aňsatdyr öýdýäňmi? Oğlum. Kakadyň bala ogly, kakadynyň göl ogly. Wagt taňa döneýin oglum, taňa döneýin. Geleýdi diýen. Mehri metenat men gapyny açaýyn. Bolýa. Oho, sam hoş geldiňiz. Bir de mälim bertaň garaşyp otyrdyk. Mehri tanış bol, men Hoş geldiňiz. Erdal siz barada köp gurrun beripdi. Gurgun musun keýgim? Bu adam zymazan bolmar şeýlemi? Allah'dan ýaşydyn bolsun. Analı babalı büyüs. Sağ ol. Ha oğlum sen. Bulan menden bäbejige kiçik bir ýadygarlyk. Ne zahmet. Ay yok manan değerli olsan. Allah'tan toyuňyzda gaýsyn. Nahar garaşdyrman saçaň başyna geçäýin onu. Buyurun usta. Geçin ustam geçin. Tüweleme, naharlara diýsen işte ýakyn. Hudaýa şükür mehri nahar içilmekde gaty ýokdydyr. Şeýle de bolmaly, eliň gözüň dert görmesin gaýdym. Alyň iň. Erdar telewizden emorka diýerler, görsek bolarmy? Bolman näme ustam? Häzir derrewji gaçaýyr. Bolly, şunu durbersin. Mehriban tomoşaçylar, Awalym. şuul kawarlary gelpeşigimizi geçirip gutorýar. Häzir bolsa sizi ýakynlygyňyz bilen duşup diýen gepleşip görmäge çagyrýar. Sag bolun. Hay Allah. Bu toraýdy diýen başga kanala geçireýinmi? Yok, şunu durbersin. Başlady. Mehriban tomoşaçylar. Şuňky gepleşigimizde gynansak da duşuşyk barada däle aýralyk barada durup geçmekçi bolýar. Biziň size gurrun berjek bolýan wakamyz bäwe kanada çagatyny owurladan, onu bagryna basmaga da ýetişmedik biçäre ene barada. Eger garşy bolmasaňyz başlaryna düşen bu agyr ýagdaýy äraýal Dawud we Nuranaň özlerinden eşdeliň. İlki bilen sizi gepleşigimizi hoş gördüm. İnşallah şunu dinleyen soňlara özleriniň işlerinden utan aýtalar gerek Allah'tan. Çağan bäbe kanada heniz özüm görmek hem ogurladylar. Lukmanlaram hiç tat bilem zok diýerler. Çorba güýp bereyinmi? Yok gaýdym, men doýdum. Allah'dan hiç kimi çağatyndan aýyrmasyn, gaty kyn. Hassahanaň üstünden kadyda arz etjek bolýar. Ýöne çağamyz tapylarmyka bilmedim de. Men şu gepleşigimiz bilen çağamy ogurlan adama ýüzlenesim gelýär. Men çağajygymy alan adam, senin biriniň çağa tahryn, bir çağany ödejetinden aýra salmak hey görülüp eşdilen zatmydyr? Men öz çağamyň ýytyna dar etdiler. Bu aýdýanlam çağasyny ýekejek edegem götürüp görmedik eneň nalyşy, haýş edýän. Men perýadyma kulak salyň. Elleňizi ýüregiňize goýup ýene bir gezek oňatja oýlanyň. Adamçylygyňyz bar bolsa, çağam maňa gaýdyp beriň, haýş edýän, çağam gaýdyp beriň maňa. Wah wızdan pullar diýdi. Mehri näme bolýar? Ardy güç. Sag bolerdal gerek gel. Men özüm marar. Ine mehriban tomoşaçylar. Alo, gyýdym. Eje bu senmi?
Qyydym telewizorda gepleşip gördüňmi? Evet abi. Hawa ece gördüm. Şimdi Şu wagt mihmanymyz bar. Soň gepleşsek bolmazmy? Qyydym. Biz uly hata etdik. Men eden işime pişman edip aňyrsyna çykyp bilemok. Çağan ejesine yüreğin ağlamadymy? Telewizor görüp oturkam seni menden ayıran bolsalar nähili bolar diýip pikir etdim. Bizimni näme dersi qyydym? Bilmedim de ece bilmedim. ben de ne yapayım? Näme edip näme goýanymy özüm bilemok. Kadın Ol aýal gaty kösenýän eken. Salih dost. Heybi gepleşikden bir netije bolarmyka? İnşallah Davud. Hemişe Allah'dan umidgar bolmaly. Şu wagt tawırlyrak bolmakdan başga çäremiz ýok. Atalarymyzyň tawırly ol duru bara şad bolar diýipdirler ahyry. Bize öz biriňiz ýaly kömek etdiňiz. Allah jan sizden razy bolsun. Eliňiz gözüňiz dert görmesin. sağ olun. Sağ olun. Sen meni bäbegimden ayırdın. Sen ayırdın. Yok, yok men sen ettin bar zady. Sen ogurladın bäbegimi. Yok, dur. Yok. Gaýdyp ber çağam, gaýdyp ber. Yok. Ne oldu Meltem? Näki sana näme boly? Ýagdaýyň ogmy? Düş gördüm öýdýän. Rüya gördüm. Gare dere batypdyryn. Ey Hudaý, Ateş bastı. ölmüşik bolupdyryn. Ay, Davut yetiş. Näme boly? Näme boly Nuran, näme boly? Davut, Han dur sen çekil beýle. Dur aýryl. Davut, iyi de gaýt. Davut, Davut beýtme girme içine. Davut beýtme. Davut, Men sana beýle aýryl diýdim, aýryl beýle. Davut. Ertiğin hayırlı olsun ne diýdim? Erken kalkmışsın. İyi turpsun da bugün. Erken Sonra da ertiğini tayarlamadın. Ay men goç oğlum, men goç oğlumdur we. Oynap çıkatyrmyň sene? İner oğlumdur we. Kakadyň oğullar he? Şeýlemi oğlum? Nählijan? Näme keypin ýoklu, näme boldy? Näme beýtdim oturdyň ha? Ýokla. İyiyim Erdal. Göwnüňe der Erdal. Ay näme bileýin, öňseni beýle görmem soň. Diýmek şu jagat bezat seni gaty ýağdy diýen olmagy çemeli. Bugün gowa näilika? Anwar eşdeli? Ertiriňiz haýyrly bolsun. Mehriban tele tomaşaçylar. Gynansak da şu size diýsen gynançly bir habar ýetirmeli boldyk. Muňa sizem haýran galarsyňyz. Ey Hudaýjan, beýle näme boldyk? Gadyrdan illeşler. Davut we Nuran hanymyň betwagtçylyklary gynansak da üst-üstüne boldy. Dek düýün akşam teleýaýlym arkaly bu maşgalan bäwejikleriniň oglanyň barada habar size ýetiripdik. Şondan keň salym geçmäke Davut we Nuran hanymyň öýleri o dally. Hawa gynantagam düýün ýary geceler olar öýlerinden zordan çykyp ýetişdiler. Nähli görýän bolýan atlary. Bu pahyrlyň näme ýadygy waka beýle? Bu şoňsuzlyklaryň sebäbini olaň özlerinden emeşdeliň. Yapsana şonu. Yerini näme bolýdy? Erdal haýyş edýän ýapaýda şonu. Kellem çydanok düşüneňokmy? Bolýa diýdim, bolýa. Sen ağlamasaň bolýa. Ine deri uçuk gösüräýär. Ine ötürdüm. Ey Hudaý, meňem gaharym geljek bolýandy. Goý da ağlamagy. Sen ýanynda gidip bilmeli menem işe gijak alýan. Bolýa, ine goýdum ağlamamy. Hadi. Bar, Hadi. bar sen arkaýyny işe gidiber.
Eger özüň erbet duýan bolsaň men işden galay. Yok Erdal, men gowy. Sen bir işinden galma biderek gere. Arkaýyn işleň bilen boluber. O öten akşam öýmiz ýanny. Ýöne ýüregimiziň yarasy ondanam has çökdürrek. Bäbegim kim ogurlanam bolsa şu ýerde ödelenip ýalbarýan. Men oglumy ýygyna gaýtaryp getirin. Haý şeýdýan. Oglumy ýygyna getirin. Eger ynsanymyz bar bolsa oglumy ýygyna berin. Peki. Size ýene bir gezek öz duýgudaşlygymyzy bildiresimiz gelýär. Bolýa hawon. Mehriban tomaşaçylar, görüşümiz ýaly bu maşgalan ilki çağalar ogurlar ýürekleri ýanly, soňum öýleri ýanly. Evleri yandı. Dağıl bolmanır. Emge kol geçdinna. Senem geleýdim Salih. Allah senden razı bolsun. Olsun bu dünýä synyk dünýädir. Senin haýyş edýän, sabırlyrak boljak bol. Hudaja nedip bolsa ýygy döler gider. İnşallah Salih, inşallah. Derdi veren Allah dermanını verir diýipdirler. Oňa şu hol bilme Dawud. Inni nämetem diýýäňiz ýaşar ýeriňiz barmy? Şu wagta häkimlik bir jaý tap berdi ölen. Bir gaýdan soň näme diýjeklerini bilemok. Allah jan merhemetliler. Elbetde bir alaj bolur. Nuran hanymym alyp berden gitsen gowy orda. Siz öňüm ýada wagyryn. Salih, men sana gaty minnetdar. Sen bizi tanamasaňam, bizim kıyın günlerimizde Edil Hıdrat'a ýalda adymyza ýetişýän. Allah ýalkal. Allah hemmemizden razı bolsun Dawud. Görýäňdem Salih. Her kime bir hili synyk edilýär. Görýän halipam. Gönü Dawud bilen Nuran diýsen kıyın synykdan geçýärler. Beýik yaradan olary synygyň has beteriniň gorady Salih. Ola hili beýle bolýar halipam. Dawud bilen Nuranyň bäbegi näme üçin oğrandyr diýen. Men bilmedim halipam. Şu ýanyň sebäpli oglandy. Diýmek bäbek şu wagt öýde bolan bolsa ýangynny hilak bolur diýjek bolýarmy? Ediljek öýdi Salih. Allah olara çağalaryny bagş etdi. Onu olur üçin çağalarynyň ogurlanmagy bähbit bolupdyr da. Salih, Allah Taala Kur'anyny şeýle diýe: "Kä wagt göwnüňizde yaramayan zatlaram sizin üçin bähbitli bolup biler. Göwnüňizde yaran zatlaram siz üçin bähbitsiz bolup biler. Hemmejesi Allah ayandyr. Bize bolsa mälim däldir." Erdal, arma gore. Dursun, hoş geldiňiz. Eýgilikmi? Eýgilikligine eýgilik bolýan. Näme wagtat boldumy Dursun? Bir mesele var Erdal. Konuşalım. Ýörüň onunla içeride gepleşeýin. Neler Sen söylüyorsun? nämeler diýen bilýän Dursun. Men aýalymy tökmet atjak bolýanmy? Tökmede atjak bolamyk Erdal. Bizdiň käbir zatlar aýdyňlaşdyrjak bolýar. Peki benim Yer onsoň sen men näme dermişdiň? Şu nätan şadym gepine gidip aýalym polisiýa tapşyraýynmy? Bilmedim de Erdal, ýöne aýalyň bilen egri oturup dogry gürleşde gowy bolarmy kadiýen. Siz aýalyňyza gereginden artykmaç baha berýän edälsiňiz herne. Mehri hanym bir zatlar gelýän bolmagy jemeli. Sen men aýalym arada nämeler samaraýanyny bilýänmi? Erdal, teňe diýäniň näme? Ustam, men Olar mihman ahyry. Gürrüňiň näme maradydyna bilen mokul mihmana beýtmek aýyp dämidir? Ulla kalmaskaraçylyň öňüne alaň üçin sag bolyň daýy. A sen bolsa men gowjy diňli Erdal. Men sana dop hökmüne ýagdaýlar duýduraýyn gelipdim. Emma sen biz diňlärler. Aýalyň bilen gowjy düşünşden gowy bolarmy kadiýen? Usta, bana bir kitap ruhsat berdiňiz. Öýe gidip gelýän. Gidiber Erdal, ýöne birden gaharlanyp ýarňyş işlere däýmegin. Bolýa usta. Mehri.
Mehri öydüm sen. Mehri. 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 Mehri diyen. Şu ulağı bilmelmi. Hava batımını verin. Yadır der uğruya. Mehri kaçıp bar ya. Baryan yerim kow yer del. Innine hil orka. Arkayın bol Salih. Mehri hiç yerde gidip bilmez. Häzir Erdal gelip onu tapar. Erdal ne tapsın onu? Ulu uracak kultura. Hay Allah. Ay bolmadı. Uluğa uğradı. Men näme etsem kemin Halipa? Şu uluğun sürücüsü dolu uykun alman gidip bar ya. Onu din salmağı gerek. On gidip bilmän galmagyna bolsa hökman bir dastur sebäp bolmaly. Ey Allah, Allah meni hiç kim bir görmeka şu yerden çatırak gitsek de. Näme gözi gören okukan? Düşkan asak. Bar görde. Kardeşim Näme garaň apmaýdyn gören ok, ne etdiň muny? Bolya. Köşeçiň hemmesini memnunakar. Ahir çykdy ejin öz boýnuma bilen özüm bejerderim. Özüm beserderini bir şey vermeli onun ha. Hudaýa şükür. Sen näle adama ineyim? İlka ulumuny katlayan toňum Hudaýa şükür edýän. Borjak içmiş. Haýy diýeni goşrak bolum. Yarın saatynda hemme başga ulum minýär. Şoňa seni alta mendille garaşmagyny towakka edýär. Erdal salam. Ýagşymy ýagdaýlaň? Salih gowmaýadyn. Geçdik boldum. Taý bol. Uy ýokda siz bu ýerde näme işläp ýördiňiz? Men Salih. Men berik neme üçin geldim? Şu torbany bereyim. Alın. Mehri. Mehri. Erdal, sen berde näme işläp ýörsiň? Bu soraga ilk sen özün jogap ber Mehri. Men hiç de etmedim. Etmedim diýen. Hiç de etmedim. Bolya edin, bolya. Erdal, sen maňa näme üçin ananyň okya, näme üçin? Sana anan masal edem ok Mehri. Ananın gelýär. Ýöne dursun bilen Recep diýlen adam aýdynlary şo ýüregime tanzy bolup durdy. Men näme diýjegimi bilemok. Ondan birden şo masalan telewizorda görüňdi özüň alyp barşyňy. Şu zatlaryň hemmeti men kelýän bulamy zöretdi. Çağatından ayrı düşürülen eneň göz güýni ýagdaýyny gören eneleriň ýürekleri kıyılmazmy ha Erdal? O ne edip beýle arkaýyny ýalan sözläp bilýär ha? Hiç kimim yalan sözlerini özünü arkayın duyup bilmez Salih. Ýöne birinji gezek aýdylan yalan ikinji bir yalanyň başlangaçydyr. Onsoň bolup geçýän hadisalaryň Allahyň takdyry hemde hikmeti diýeni bilmek gerek. Muň hikmeti nämedir Halipam? Belki de Mehriniň ene bolmagy, oň özü üçin bähwitli bolmany biler. Bolya. Men taňa ananam Mehri. Ýöne näme de bolsa ähtiýaçrak bolsaň oldy. Iň bolmany şu gokalmagy bir ýüzde bolýan çaýjyk dykgatrak bolsaň. Bu ýerden gideli Erdal. Ejemiň ýanyna giderse, şu günem şu ýere barýardym men. Soňam saňa gelip habar etjekdim. Men sensiz ýaşap bilmene Erdal. Bolya da onu. Gider. Men ustamdan ruhsat alar. Ondan gidiber. Bolýarmy? Belki de o ýerden bir iş tapylar ýaşaýly demi? O da mümkin. Gaýdybam hiç açan ýerime gelmer. Ajap bolar Erdal. Onu näme gidiberelmi? Ýörünne gideli. Balacığım. Her şey Elmesi gutordy. Gutordy. Karar. Karar edýän.
İki tarap hem aytçaklaryny aýtdylar. Bäbäň gany ökde hünärmenlenme tarapyndan barlyk edilenden soň, oň Dawuda we Nuran hanyma degişli bolanlygy anyklandy. Mundan başga da suud edilýän Mähir hanymy çağa gurlamak hemde ýalan beýanname bermek günäleri ýönkölüp, aýratyn kadiyet jogapkärçiligini çekmek karar edildi. Kadiyet gününe çenli hiç kim hiç erik çykman belli bir ýerde saklanmagyna höküm edýän. Näme üçin beýle işe baş goşdyň, ha? Näme üçin? Sizin wagtyňyz boldy daşyna garaşaýyn. Bağışlan. Siz diňleýän. Men Lukmany görübilermika? Elbetde, oram size garaşyp otyrdy. Buyurun. Ýer berin. Buyurun. Ha, geri berin. Merhaba. Salam Lukman. Geçin, oturun. Kelleňiziň bulan muzor bolanlygyny düşünýän. Erdal, siz men häzirki aýtjak bolýan zatlarma dogry düşünjek bolun. Şu wagt aýalyňyzyň ýagdaýy agyr. Bu gynantagam şeýle. Aýalym ýoglaýym Lukman. Ýok. Edil şu wagta ölüm howpy ýok. Ýöne başyndan geçen munça hadiseden taplanmak oňa diýsen kyn bolar. Aýalymyň kefelini anykladymyzy Lukman? Aýalyňyzyň ýüreginde kemçilik bar, Erdal. Gaýtalanyp duran bir ketel. Size düşünükli bolar ýaly edip aýtsam, aýalyňyzyň jany galyň üstüne dur diýen ýaly. Aýalyňyz ýygyderli boçunlykly bejerge almaly. Şu wagta çenli gowrul bolmanlygym siziň bagtyňyzda. Bulum aýratyn bir belläp geçmeli zatlaryň biri. O näme diýdiňiz bolar Lukman? Ýüreginde ýetmezçilik bolan aýallar gowrulluk döwrüne döz gelip bilmeýärler. Eger gowrul bolaýan hem çağan dogurjak bolanyny öz janyny gurban etmeli bolýarlar. Ananar ýaly. Aslynda size de aýalyňyza da bagyt gülüp bakypdyr. Aýalyňyzyň keselini anyklamak diýsen kyn boldy. Ýöne köýje bir barlygdan geçirilen bolsa, onu bilemem bolmazdy. Onu o ýüreginde ýetmesilik bilinmeýän gowrul bolup bilerdi şeýlemi? Hatta dogurjak bolardy. Owo, on soňam öz janyny gurban etmeli boldy. Ey Allah'ım, sana 100.000 şükür edýän. Eger de maňa her gaçan çağamyň bolmaýyşyny begenmelligimi aýtalar, şu dünýäde hany bilmedim Lukman. Allah'ın öz bennelerini bolun hayır ihsanlarynyň aýratynlyklary diýsen ajaýyp, oňa onanar ýaly. Allah'ın bennelerem bu zatlara düşünüp bilmek üçün has gowrak hemem parasatdyrak oýlanaýsalar, ana şonda bu barsa zady nazar edende seredip doýup bolmazak renk ögüşüne urlar. Oğulcuğumdan aýlanaýyn. Janım gözüm. Dawud, seni de munanyp bilemokda. Indi şu jagazy gowjada biziň oglumyzmy? Elbette biziň oglumyz. Wagt gözlerine döneýin. Baýmyň gowjadygyny seretmiňi? Şuňa ala odanda çağaçyk teňki däli kiminki bolsa näýdem, he? Şu ýerden bir saman var sapsak. Näme üçin beýdiýäň Dawud? Şu ýer bolmadyk bolsa köçede galmadymydyk? Ýok Nuran, men beýdiýjek bolmadym. Allah razı olsun belediyeden ama... Bu çay tap berenlerden Allah razı bolsun. Ýöne her kim öz çağatyny, aýalyny ödüýüni ýaşada gelýärdi. Niýeden çay tapjak? Bay bo, hoş geldin Salih. Gelin geçin. Biz sizi göräýsek diýkellik. Salih doğan bulardan bärik näme üçin getirdiňiz? Erdal, size bir zatlar aýtjak bolýar. Eger de men haýyşym üçin diňleseňiz, bizem ören şahat bolardyk. Peki. Bolýa da, dinlemeli bolsa dinler. Ben size Men siziň öňünde gaty tutanýam. Size näme diýip ötünç sorajagymy, size näme diýjegimi bilemok. Muňa ýüzümem ýok. Ýöne men gelip wagtymda ýyna göreýän edim. Sizi çağa tapylmanky telewizorda görüpdim. Soň öýüňiziň ýanyny eşitdim. Ýüregim gıym bolupdy. Hatda çynymy aýdýan, aýalym gaty gynandy. Karım da çok üzüldü. Bu arada Aýalym şu tassaganynda ýüreginde kemçilik bar diýerler. yani ölümcül Edil ölüm howpy ýok ýöne ýagdaý gaty öwürlük däl. çok iyi. Öräni oňa bejer galmalydylar. Kadiyet bolýança tassaganynda taýmasa. Öyle mi? Şeýdiden ahyr ýerden. Teşekkür. Köp sag bolun. Men aslynda Buraya size bu ýere hem äsiden ötünç sorama, hem bir haýyş bilen geldim.
İki tanıdat üçün. Bire ayalım üçün. Men avtozolar bilen gepleşdim. Eger ard etmedeniz onu belli bir wagtyndan ayalım goýberjekmişler. Belki hassa bolunyň üçün şol wagty hassanda geçirmek ihtimal. Men sizden onu bagşlamaňyzy haýyş edýän. On soňam şunu kabul edäýdiň. Ýagny neme? Men şu durmuşda artykmy hiç zadym ýok. Diňe kakan paýyrdan garan bir öýüm bar. Men pikir edip gördüm weli. Ol öýü size has möhüm kadiýen. Ayalym bagşlasaňyzam, bagşlamasaňyzam men sizden haýyş edýän. Şol öýü kabul edim. Iň bolmanda şu eýde çağı üçin kabul edim. Baýdyrylan hakykatlygyna men gowaga çyan Dawud. Çok şükür. Hudaýa şükür. Daşarynym görmek bar ekeni. Hudaýa şükür mehri. Ýöne bizimle daşarda ýaşaýmasak. Ýöne oňa derek bäden uýy bar ahry. Biz näder Serdal? Inni öýümüz eme ýok. Ya bolmasa ejemlerde ýaşaýarmy? Ýokla beýle etmeň geregi ýok kadiýen. Onda näder Serdal? Biraz sabr et. Dawud'um, ayalyn uranam gowa adamlar eken. Dawud ilk başda men teklifimi kabul etmedi. Ýok, gerek gelýydimi? Ustam sizi goşup zordan boyun etdi olary. Howun soň ussaň näme diýdi olary? Siz arkaýyn bolun diýdi. Oň ýaşary öýü bar diýdi. O nähili beýle bolýar? Meni medreseň ýaly haýran galym, ony elli soradım. Ony elmeň uýma. Usta orada maňa şu jaýyny ýetlen eken. Ussa şo jaý bileýerdimi? Hawa mehri. Usta maňa heme şu jaýy, hemem iş ýerini berdi. Oly nowatna gitjek bolýar. Men mehri edim şundan beýle arkaň ýaşaryny diýdi. Hudaýa şükür. Her nä soňy haýry bilen utardy. Peygamberimiz bir hadisyny soňy helakçiligim bolsa dürüstlükden aýrylmaň diýipdir. Dürüstlüğün ikrar edilmegi bilen hemme zat eliň aýaty ýaly açaçan bolýandyr. Dürüstlügi ýörelgi denen adam adalatly bolýandyr. Elmadama dürüstlügi özüne ýaran edinýändir. O nähili kyn ýagdaýa düşenne de dürüstlükden dönýändir.